Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleýkum watandaşlar. Essalamu aleýkum Muhammet aga. Essalamu aleýkum Röwşen. Salam aleýkum watandaşlar. Muhammet aga köpden bäri görüşmedik. Görenime ören şat. Syýasy wakalaryň köp bolup geçdi. Şolara kommentariý berseňiz Muhammet aga. Bor baş üstüne bolýa hawa köp wagt boldy diýen ýanak. Ýöne oglanlar tüwelemesine ýerli ýerden hemme oglanlar aktiw. Türkmenistanly indi aýaga galdy diýsek bolýar Röwşen. Düşünýäň hiç indi gün beren akly hökümeti ýurduň içinde-de daşynda-da. Bizem şu ýyllap arzuw edip gelýän zadymyz şundan ybaratdy. Täze oglanlary, täze aktiwistleri, täze adamlary öz hak-hukukyny goramaga çagyryş etýärdik. Şolary öňe çykarjak bolýar. Şola gelip aýtsyn problemalaryny, öz hak-hukuklary üçin göreşsin, ýöne sesini çykarman gezmesinler. Şoňa-da biz ýetdik. Ä halkymyz indi dürli ýerden, indi kemçilikler bardyr, hemmesi düşnükli, onýanak hemme ýurtda bar, dünýäň hemmesi şeýtdirip domokratiýa ýeten. Şonuň üçin göreş başlandy. Gürrüň Muhammet aga, indi dogry aýdýaňyz, bir syýasy tarapdan şu ýerde sahnada hiç kimde bir politologiýany okan adam ýok. Ýöne durmuş tejribesi boýunça siz sizden köp näme tejribeli adam ýokmyka diýip pikir edýän. Siz rewolýusiýany hem gördüňiz, ondan türkmenleriň öz bähbidini goramak üçin göreşdiňiz 40 ýyldan bäri. Ondan Sowet Soýuzyndaky kommunizmi hem gördüňiz, Sowet näme dargandan soň garaşsyzlyk döwründe şol pikirler bilen, şol progressiw pikirler bilen syýasy wakalara gatnaşdyňyz. Häzirki bolýan wakalara nähili baha berýäňiz? Aktiwistlere, sahna çykan syýasatçylara Muhammet aga? Gözle Röwşen, mundan öňçä diýeýin-le, ýigriminji asyrda, ýigrimi birinji asyryň soňlarynda diýen ýaly, dünýäde bir rewolýusionerleň içinde-de bir pikir bardy. Eger bir ýurdy adalat getirjek bolsaň, özüňem adalatly bolmaly. Adalatly adamlar hemme zady öňünden görýärler. Daşarda ýok perişde bolan adamlar hereket etse şolar ýurda bagt getirip bilermika diýip bir ponýatiýe barda. A biz indi şu günki gün şuňa ýetdik. Onýanak däl. Perişde bolup sen hemme tarapdan adalatly bolup ýurdy bagta getiren döwlet ýok, rewolýusiýa ýok dünýäň ýüzünde. Men adalatly, men şu ýurda adalat getirip bilýän diýip, bir ýurtda rewolýusiýa halkam hemmesi şoň yzyna düşüp gollap, ýurda adalat getirilen döwlet gurluşygy ýok. Alo ýene kesildi etýän muny. Eşidilýär Muhammet aga, dowam ediberiň. Özüňiz doňsaňyzam sesiňiz eşidilýär. Eşidilýärmi Muhammet aga? Muhammet aga wagtlaýynça interneti pes. Dogrudanam Muhammet aga aýdany dogry. Amerikada meselem rewolýusiýa diýip 1777-nji ýylda demokratiýa gurarys diýip göreşdiler, emma şu garalaryň haklaryny goraýanlary söz bermediler. Ondan 1763-nji ýyla çenli segregasiýa, ýagny garalaryň haklary peseldildi, kemeldildi. Olar adam hökmünde seredilmedi. Şonda-da biz demokratiýa diýip göreşýärdiler. Demokratiýa hökmünde alyp barýardylar beýlekilere. Şol tarapdan demokratiýa hakda tarapda öwredýärdiler. Demokratiýa bir bir alyp bir proses däl-de, ony demokratiýa prosesi nähili aktiwnost hökmünde göz öňüne getirmeli. Dowamly hereketde kämilleşdirilýär. Ondan häzir Muhammet aga geler, düşündirer. Indi özara aktiwistleriň arasynda-da şon ýaly tankyt tankytlar bolýar, özara düşünişmezlik bolýar. Şo pikir çaknyşyklary bolýar we şoň netijesinde bir demokratiki we konsensusa gelip bolýar diýip pikir edýän. Iň esasy zat bir ýerde durmaly däl, dowam etmeli. Ine özara tankyt meselesi boýunça. Häzir Muhammet aga geler. Gadyrly watandaşlar, eger-de soragyňyz bar bolsa, efiriň soňunda Muhammet agadan sorap bileris. Siz öz soraglaryňyzy şu kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. Kimde nähili tankyt bar bolsa, haýsy topara tankyt bar bolsa, meselem, Halk sesi, DWT topary, ondan ADH topary, ondan özara aýratyn ýöreýän toparlar bar, Halk hereketi, Halk hereketi, ondan Farhat Durdyýew aýratyn indiwidual hereket edýär. Ondan blogerler bar. Muhammet aga geldiňiz. Muhammet aga dowam edeli. Indi dürli toparlar bar we şahsyýetler bar, özüni demokrat hökmünde alyp barýarlar. Demokratiýany alyp barýarys, demokratiýany öwredýäris diýip aýdýarlar. Ýöne özara düşünişmezlik bolýar, özara tankyt bolýar. Şony nähili alyp barmaly? Her kim özüne demokrat diýip aýdýar. Her kim özüne demokratiýada mugallym diýip beýlekilere öwüt-nesihat beren bolýar. Şolar nähili gatnaşyk saklamaly? Gözle Röwşen men ýaňy gürrüňimi dowam etdireýin. Gözle şu wagtlam dünýäň ýüzünde bar döwletleri göreýinle. Ösen döwletler, demokratiýa bar döwletli diýeýinle. Indi otnositelny demokratiýa bar diýen döwletler. Şulaň hiç haýsynda ne Amerikada, ne Ýewropa döwletleri, ne Kanada, ne Awstriýa, ne beýleki ne Bagyşlaň watandaşlar ýene arasy üzülýär. Muhammet agada internet gowy däl öýdýän. Muhammet aga eşidýän bolsaňyz girip çykyň täzeden. Watandaşlar size sorag, biz ne hökümet çalşygyny nähili geçmeli? Ne Muhammet agaň aýdyşy dogry. Aýdyber Muhammet aga. Şeýtdirip häzir ýurdy demokratik ýola getiren döwlet ýok. Gördüňmi? Amerika 250 300 ýylyň dowamynda Ähä şu günki gün Amerika geten. Öz kemçilikleri bilen häzir şol prezidentskide işlän orunbasary bolan bir topar dokumentleri ogurlap öýüne äkiden, öz garažynda goýan. Döwlet derejeli ähmiýetli. Ýöne Amerikada domokratiýa bar diýen zat näme? Institutlar bar. Ýäni hökümet ýolbaşçylaryna Hiç zat etdirenaklar. Ýalňyşlaryny aýtýarlar. Ne tolko ýalňyşlaryny. Jenaýat. Metbugat azatlygy bar. Dürli mehanizmler bar. Sud azatlygy bar. Bitaraply sudlar bar. Halkyň roly bar. Halkyň dürli görnüşinde hem syýasy, hem senpi öz guramalary bar. Şol üçin hem o ýurtlarda hökümete gelýän adamlar Gizlin bir zat etmegi mümkin, ýöne hemişe göz astynda. Halk köçä çykybilýär, aýdan zadyny, etjek zadyny edibilýär, ýurduň içindäki bolýan pujurlyklara garşy hereket edip bilýär. Mehanizmler köp. Şulam bir günde emele gelen zat däl. Amerikada aýallaň azatlygy ses bermegi 60 ýyl mundan öňçe bolan. Ýa şu güne çenli bir topar kemçilikleri şu prosesde bolup şu günki güne gelen zatlar. Mümkin 50 ýyl mundan öňçe Kanadaň içinde bir topar naruşeniýeli, gruby naruşeniýe. Ýöne şu günki gün indi gelipdir. Bir topar kemçilikli häzirem bardyr. Hökümet ýolbaşçylary ogurlygam etjek bolýandyr. Ýöne halk hemişe öz sözüni aýdyp bilýär. Köçä çykyp bilýär. Halk aktiw. Biz indi täze girdik. Eger biri gelip şu günki gün men size demokratiýa getirerin, men ýurdy abat ederin diýse, oňa ynanmak gerekge. Ýöne şon ýaly diýen adamlar goý çyksyn öňe. Ýöne halkyň aktiwligini biz gazanmaly. Şonam biz edip otyrys. Şol üçin şu günki gün kimde kim gelip, sen gelseň ýurdy eýdersiň, beýdersiň diýip biziň öňe çykýan oglanlarymyza, biziň betbagtçylygymyz näme halk öňe çykmaýardy. Sesini aýtmaýardy. Protest etmeýärdi. Hökümetiň kemçiligini aýtmaýardy. Gorky bardy. Ýene şolary gelip başyna urjak bolsa, ola ýa bilgiçleýin, ýa bilmäni diktatora hyzmat etýän adamlar. Biz şu günki Internet ýene pes Muhammet agada Türkmenistandan çykýarmyka diýýän Muhammet aga. Internetiňiz pes Muhammet aga eşidilýärmi? Alo. Biziň hemmämiziň ha. Siz Türkmenistanyň içinde dälsiňiz, internetiňiz pes bir hili. Aý bilmeýän şony ýana aýtýan. Indi turu Trudeau aýdar na Türkmenistana urup barýan diýip. Bärde men köçä çykyp aýdybilýän. Günde-de miting bar. Şuňa Şu aýtmana bara hiç kim päsgelçilik berenak. Sen türmä-de salanakla, sen watanyň dönügem diýenakla ýa falanem diýenakla. Şu taýynyň tapawuty Orsýetden, Putiniň ýasan sistemasyndan şu. Şol üçin bu taýynyň kemçiligini biz gelip türkmen halkyna aýtmak gerek hajaty ýok. Kimde şony aýtjak bolup, şu taýdakylar ulalyp aýtjak bolsa, başga niýeti bolmagy mümkin. Siz sesiňizi çykaryp oturmaň. O Kanadada şeýle internet ola Muhammet diýe çykyş edip bilmeýär diýip aýtmagy mümkin. Ýöne ola ýalan sözleýärler. Bärde hemme mehanizm bar. Men köçä çykyp öz sözümi aýtmana, eger hökümet şolaň garşyna güýç ulanjak bolsalada şolary güýç bilen ýatyrmaga-da haklary bar. Şol üçin tapawuty ösen döwletleň şundan ybarat. Şo sebäpden biz ýurdumyzy eýe çykmaga hereket etdik. Biz esasy bela biziň her halkymyzyň aktiw öňe çykýan adamlarymyzyň domokratiýany öwrenmegimiziň, domokratiýanyň kulturasyny biziň aramyzda ýaýratmagyň, öz ýurdumyzy eýe çykjak bolýanyň bir bela bar, şondan dynmak üçin. Biz onsoň munýanak zatlary aýtmagy seň aý seň kulturaň ýok, seň özüň prezident boljak bolýaň, sen falananjak bolýaň, öňe çykýan adamlary şeýtdirip kemsidilip oturmaklyk ol akmaklykdyr. Biz şu günki gün hereket etdireýli, halkyň gorkusyny aýyraýly, öz hak-hukugyny gorasyn, şony öwrenen halk hiç bir diktatoryňam ýene-de ýurduň içinde döremegine ýol bermez. Biz şony gazanaýly. Şonam edip otyk biz. Dogry, näme biziň halkymyzda aktiwlik ýokda. Ondan daşary ýurtda-da, Amerikada-da, Kanadada-da şon ýaly agzyna gelen sögýärler-de gahar gelende. Hiç kim garşy çykanok. Aý sen medeniýetsiz, sen demokrat däl diýip ony ýoldan aýyranoklar. Gaýtam ýol berýärler eger-de hakykatdan emosionalny özüň içki pikiriňi aýdýan bolsaň, onda sen öz haklaryň üçin göreşýäň, aýdýaň. Muhammet aga serediň indi häzir şu Russiýa Ukrainanyň üstüne çozdy-da we türkmenleriň arasynda rus propagandasynyň täsirinde mankurtlaşyp rus näme Kremliň alyp barýan syýasatyny görän näme tarapdarlaram bar. Ondan demokratiýany isleýän adamlaram bar. Ol türk Ýewropa ýaly ýaşajaklar bar. Ondan Ýewropanyň gymmatlyklary hak göreş näme göreşýärler. Ondan şonuň nähili täsiri bar Muhammet aga bize? Nähili peýdasy bar? Biz haýsy tarapy goldamaly? Russiýanymy ýa-da Günbatarymy? Adamlar Türkmenistandaky adamlar Ýewropadaky ýaly ýaşajaklar, emma Russiýanyň alyp barýan syýasatyny goldaýarlar, Russiýa ýaly pikir edýärler. Şonuň ýaly edip Ýewropanyň standartlaryny getirip bolýarmy bize? Mende Röwşen bir näçe zat bar şu taýda aýtmaly zatda. Birinjiden Dünýäň ýüzünde adalatly adamla bar, adalatly döwletle bar, absolýut diýsek ýalňyş. Ony ýalak zat ýok. Bende her bir döwleti tut, şu döwletiň ýolbaşçylaryny şu halkyň özi saýlaýar. Her bir halkyň, her bir döwletiň hem öz interesi bar. Şu ýaşaýan adamlaryny goramak, Şu ýurdy ösdürmek, kanunçylygy ornaşdyrmak, Halky gowy ýaşamaklyk. Onsoň belli bir derejede her bir döwletiň özüne görä interesi bar. Mümkin men öz ýurdumy baý ýaşatjak bolsam Özbekistan mümkin meselem zyýan çeksin. Ýöne meň döwletimiň, halkymyň interesi. We-de şu günki gün biz türkmen hökmünde, türkmen hökmünde, türkmenistanly hökmünde biziň halkymyz şunýanak derejede we-de türmele doly adamlardan Türkmenistanda türmede ýatmadyk maşgala ýok. Azatda ýa ýakyn nemesi, garyndaşlary türmede ýatan. Özlerem bigünä ýatan. Türmäň ýa-da ýagdaýlaram aňyrda bir kyn. Ýagny iýmäge içmäge zatlary ýok. Şularyň hemmesi biziň türkmenlerimiz. Günde şo tada adamly ölýär. Günde ýatanda aç ýatýarlar. Günde kesel temperatura bilen ýatýarlar. Öz çagalaryndan habary ýok. Elementarny öz çagalary bilen gepleşmäge mümkinçilikleri ýok. Ýagny türmede birinjiden-ä adalatsyz türmede ýatyrlar. Bikanun ýollar bilen türmä basylýarlar. Türmedäki, dünýädäki bar normatiwleri soblýudat etmeýärler, türmäň içinde açlygyndan ölýärler, ölenlerinde-de öz çagalaryna gowşunanaklar. Ähä, türmäň ýagdaýlary şeýle. Özem bir müň adam, 2000 adam, 5000 adam, 100 müň adamyň gürrüňi däl. Ondan ikinjiden, 2 million türkmenistanly daşary ýurtda hemme hukukdan kesilip, Gedaý bolup, gul bolup ýaşaýanlar. Öz ýurduna gidip bilenaklar. Bende, ozan biziň bir indi milli interesimiz bar. Olam kim? Bir maşgala ki biziň ýurdumyzy talaýar. Bende, biziň ýurdumyzy talap otyr. Halka-da hiç hili rugsat berenak, kim sesini galdyrsa-da halk duşmany diýip, eýdip türmä basýar, urýar, yzarlaýar. Bende, şunýanak ýagdaýda biziň milli interesimiz näme? Şol binamyslardan dynmak. Şo haramzadalardan dynmak. Şony kim şu wagta çenli gollap otyr? Hem dünýä arenasynda, hem region, hem şo nemede kimiň güýji bilen şola durlar? Eger şuň garşysyna halk hereket etse, haýsy döwletler birinji ylgap şolary gollaýarlar? Biz şu interesden ugur alyp-da öz syýasatymyzy belli etmeli. Gözde Putin görkezdi şu güne çenli her ýurt özi öz ykbalyny çözjek bolsa şol bilen duşman şol. Ähä Gruziýa, ähä Ukraina, ähä beýleki hemme ýerde görüp otyr. Iranyň halky, Iranyň halky 43 ýyllap diniň ady bilen Şu kommunistleri özlerem şu Orsýet e, Putiniň özem kommunist da, öň gazam içen kommunistlerden. Kommunistleri gyrdy. Ve de bir sany, iki sany de. Müňlerçe kommunistleri gyrdy. Müňlerçe adamy, ýüz müňlerçe adamy öldürdi. Şol hemme kişä belli. Belli zatda. Şu gün dünýäň arenasynda kim gollaýar şony? Günde köçä çykan on dört, on bäş ýaşly çagalary günde asýarlar, günde asýarlar. Näme üçin? Diňe Hameneýe garşy çykyş etdiň diýip. We indi şuny, indi şuny gollaýan kim? Putin. Dünýäň ýüzünde kim adam öz halkynyň garşysyna jenaýat etýän döwletleň arkasynda kim dur? Putin dur. Şuny hiç kim inkar edip bilmez. Hiç kim. Onuň içinde dürli guramalarynda diktator öz halkynyň garşysyna jenaýat edýän döwletlere çäre görjek bolanlarynda esasy garşylyk görkezýän, şony etdirtmeýän ýa ýeňleşdirýän Orsýetiň diplomatiýa, diplomatlary. Wende, onsoň biziň milli interesimiz nirde? Putini gollamakdamy ýa Putini aýyrjak bolýan güýçlerde? Indi Putini aýyrjak bolýan diýýänim, hiç kim aýyrjak bolanak Putini. Putin şol öz agressiýasyny, öz wliýaniýasyny dünýäde köpeltjek bolup, öňküsinden beter Ukraina çozdy. Bir özbaşdak döwletiň üstüne çozdy. Erteki gün biziň döwletimizem biziňki diýip bize-de çozubilýär şol. Biz öz ýurdumyzy özümiz eýe çykjak bolduk. Şol üçin biziň milli interesimiz nirede şu wagt? Putiniň ýeňilmeginde, Putiniň gitmeginde, Orsýetiň demokratik azat döwlet bolmagynda, Orsýet dünýä jemgyýetçiligine goşulmagynda. Eger Orsýet demokratik döwlet bolsa, ösüş ýoluna düşse, diktatorlykdan dynsa, biziň ýurdumyzdaky dolandyryp duran diktatorlaryň bir arka dagy aýrylýar. Şolary gorap duran mehanizm aýrylýar. Şol üçin biziň milli bähbidimiz şundan ybarat ki, şu günki gün ukrain halky Putiniň gitmegine uly sebäp bolup biljek, dünýäde biabraý boljagyna, jenaýat işine çekilmegine uly sebäp bolup biljek biz ukrain halkyny şu gün ikelli goldamaly. Muhammet aga, serediň indi şol kim inkär edip bilýär, näme indi Eýrany içinde şon ýaly gozgalaň bolup dur. Emma Russiýanyň propagandistleri bar. Ol Eýrandaky bolýan waka Günbataryň günäsi bar. Ukrainadaky bolýan wakada uruşda näme Günbataryň günäsi bar diýip aýdýarlar. Käbir adamlar ynanýarlar şolara. Şolara nähili bir täsir edip Ýalan sözleýärler we ýalan sözleýärler. Oly diňe öz jenaýatlaryny ýapmak üçin ola-da şeýle diýýär, olarda-da bar diýýär. Meselem, Fransiýada bir sany aýaly urany üçin ne hawa, olarda-da bar, sen muňa neme edip görme diýýär. Görse, gürrüň nämäň üstünde? Bärdäkiler çykyp bilýär köçä. Maşynlary otlabilýärler. Ýöne hiç kim atmaýar. Dürli metbugatda bar, ýok däl-ä, bar-a. Eger ýok diýseň aýtsyn. Eger Amerikada metbugat azatlygy ýok diýseň aýtsyn ony. Şo taýda kim başga söz aýtsa türmä basýar diýsin aýtsyn bizem şo bilen razy. Bizem ertir çykaýyl şu taýda. Ertir köçä çykaýyl. Men şu taýda çykdymam köçä. Sögdümem. Köçä çyk maşynlaň yzynda Trudu falanyň falan edeýin diýip Trudu ýazygly nemele bar. Satylýar özi. Baryp satyn alýar maşynyň ýerine. Bende şol üçin bu tadäki bar zatlar özleri çözýär, çözmäne mehanizmlerem bar. Goý etsinler biz ýöne bize şu günki gün kim päsgel berýär? Biziň şu gulçulykdan azat bolmagymyza, şu türmedäki ýagdaýda bendele normalny ýaşar ýanak şert döretmekde, ýurduň içine arkaýyn gidip gelmekde şu günki gün bize kim päsgelçilik döretýär? Putin döretýär. Putini şu wagtdan dünýä jemgyýetçiliginden aýyrsaň, haramzada ozan arkaýyn aýdym aýdybilmeýär. Ozan biz o bilen özümiz çözübilýär. O Iranda falan etdi diýende, o-da şondan. Ozan bir Ameri, amerikaly edenak, Iranyň halky köçä çykyp otyr. Iranyň halky şu wagtlam dünýäň 200 döwletinde on müň, 20 müň, 50 müň, 100 müň adamlar çykyp parlamentleri mejbur edip otyrlar. Posolstwalaryny ýapyň Iranyňkyny. Näme Orsýediň propagandistleri görmeýärmi şony? Bokuny iýýärler, ýalan sözleýärler. Biz ozan çala bir zat bolsa öň şeýtdi diýýär. Ha öň bar suda beriň. Orsýetiň döwleti onuň içinde NATO neme weto haky bar. Şu güne çenli bir gezek gördüňmi Orsýet falan ýurtda falan döwlet öz halkynyň garşysyna falan etdi diýip bir proýekti ony hödürlän bolsun. Gördüňizmi şony? Haçanam özleri jynaýat edip başda aýtsaň hawa ola da etýär diýýär. How dur mehanizm bar dünýäň ýüzünde. Eger bir ýurtda adam hukuklary bozulýan bolsa bar şu öz düzelden gol çeken proýektleň kanunlaň esasynda bar yzarla. Hiý gördüňmi o neme Orsýediň parlamentiň içinde biri gelip Türkmenistanda Orsýediň graždanyny Bezizwestni öldürdile diýip biri çykyş edenini gördüňmi? Ýok. A näme üçin? Orslary, orslary Türkmenistanda gul edip takladylar, orslary. Şoň garşysyna biri çykyş edip aýtdymy? Näme üçin? Ýöne amerikaly aýtýar şony. Kana aýt, Kanadaňkylar aýtýar. Ýewropaňkylar aýtýar. Şol üçin hem biz Ýewropa eger ýakynlaşsak, bärde kanunçylyk bar, dürli mehanizmler bar. Eger biz ştada güýçli hereket edip bilsek, aňyrdäki diktatorlara bizi ezýän diktatorlara, bize zor aýtýan diktatorlara haý diýmäne adamlar bar. Muhammet aga, serediň indi şu rus propagandistleri eýýäm Gazagystan meselesinde eýýäm Gazagystana agressiýa görkezip başladylar-da, indi media mediasynda aý Gazagystanda nasionalistler bar, nasistler bar diýip, şo-da Ukrainada öňje çozmanka şon ýaly başladylar-da. Ukrainada nasistler bar, indi Gazagystanda başladylar-da. Ondan häzir şol äheňde Türkmenistanyň içinde-de Ukraina näme Russiýanyň alyp barýan propagandasyny gaýtalaýan mankurtlar bar-da. Şolara garşy çyksaň, aý, sen söz azatlygyny kesýäň, senden demokrat bolmaz diýip aýdýarlar-da. Şolara nähili bir düşündirmelimi? Ýalan sözleýärler. Gözle hiç wagt ähenek baryp aýdybersinler. Nähili gygyrsa, men Türkmenistany söýýän. Türkmen halkyny söýýän. Men nasionalist. Men ýurduma eýe çykjak. Meňe, maňa gerek zadam öz ýurdumy hemme halk deň derejede ýurduň içinde öz sözüni aýtmana, doly metbugat azatlyk bolmana, her oblast, her raýon özleri özlerini dolandyrmaga, öz mülküne özleri eýe çykmaga men şony arzuw etýän şoň etmek üçin hem göreşýän. Bar näme diýsele diýibersin. Dünýäň islendik döwleti bilen hem men aragatnaşyk açjak. Eger öz ýurdumyzyň peýdasy şonda bolsa. Haýsy döwletem bizi goldasa, şo bilen biz ýakyn aragatnaşykda boljak. Goý näme diýjek bolsalar diýibersin. Şol rus propagandistleriniň garşysyna çyksaň, söz bermeseň şoň aýdýan propagandasyny ýöretmäne söz bermeseň, söz azatlygynyň öňüni kesmekmi ýa öz milli interesini goramakmy? Indi men bir zat aýdaýyn gözle. Men men özüm da Eger bir ýurduň içinde tapawuty ýok, haýsy döwlet bolsun, Amerikada bolsun, Iranda bolsun, Hytaýda bolsun, söz azatlygyna islendik görnüşinde çäre görjek bolsalar, çäre görjek bolsalar, men şoň azatlygy üçin göreşmäne janym bermäge-de taýyn. Ýöne söz azatlyk nemesi bilen gelip, söz azatlyk bilen, Söz azatlygyň nemesi bilen gelip, aktiwistlerimize basyş edip, siziň etýäniňiz bolanak diýjek bolsa, men oňa doly, ol söz azatlygy däl, gaýtam şu günki gün biziň biziň aktiwistlerimiz kim? Gürrüň şuň üstünde-de. Biziň aktiwistlerimiz kim? Biri öýlenipdir, çagasy aňyrda, aýaly aňyrda, gitjek bolup arza ýazýar, barýar, hiç göreşen agam. Üns beren akly, kemsiretýänler, ol erkek adam. Öz çagasyny, maşgalasyny söýýän adam. Men ýurduma gitjek, obrazowanyý adam. Şoňa rugsat beren akly, hak-hukugyny bozýarlar. Şu gelip indi aktiwist boldy. Indi şoňa gelip sen, aý halky aldaýaň, sen ýurda azatlyk getirip bilmeýäň diýse aňyrda bir binamyslyk. Şoňa dil ýetirmeklik aňyrda bir binamys. Ol syýasatçy bolup gelen-ä, ol aktiwist ýöne. Ýene biri näçe ýyllap ýurduň içine gidip bilenok. Türkiýede pasportsyz, hiç zatsyz ýaşap ýör. Çagasy, çagasy dünýäň çempiony pa şahmatu. Çagasynyň geljegi bar, ýöne Türkiýede dokumentler bolmadygy üçin hiç zat edip bilenok. Şoňa dil ýetirmeklik nämelik? Domokratiýany goramaklykmy? Söz azatlygyny goramaklykmy? Şo näme diýse-de saňa, ol seň öňki gelip edip gelýän zatlaňdan ugur alýar. Sen haçanam dünýäde koronawirus bolanda, aý muny zapytla, anglosaksionla, seň nemäňi kontrol etjek bolup, saňa zäher neme etýärler, falan etýärler diýip, Gije-gündiz propaganda etdi. Orsýetiň propagandasyny alyp gitdi. Indi häleki hemme kişä waksina-da etdiler, adam ölenem ýok, çipsem ýok, hiç zadam ýok. A etmedikler, aha 900 müň, 900 million adam Kitaýda keselläp otyr. Aha Kitaý indi zyýanyny çekip otyr. A näme şo ýalan ekenmi? O dogry eken. Orsýetiň propagandasyna gidip etdi. Halkyň bir topar zat, şularyň hemmesini halk yzarlap gelýär. Biziň aktiwistlerimiz görüp, görüp gelýärler. Putiniň Ukraina çozanda näme, muny nähili sen obýasneniýe berjek? Aý dünýäde aý Amerikada günäkär. Mümkin günäsi bolsun. Olaň öz döwletiniň interesi. Şu gün bize wažny zat näme? Putin Ukraina çozdy, boldy. Ýani meň döwletim özbaşdak, meň döwletimiň üstüne çozdy. Sen garşylyk görkez şoňa. Kim günäkär? Bar suda ber. Haýsy bir döwlet, şu wagt dünýäň ýüzünde mehanizm bar-a suda bermäge. Orsýet eger Amerika günäkär, meň garşyma çäre görýär diýse, barsyn öz ýoly bilen, onuň strukturasy bilen, özem şo taýda dünýäde bäş döwletleň biri hatarynda dur. Kitaýam dosty, olam şoňa ses beribilýär. Ol näbilýär şony? Gel şo taýda meseläni çöz. Dünýäde sudlar bar, suduň üsti bilen aýt, ähäneki amerikalylar, fransuzlar, angliçanlar biziň üstümize çozjak bolýar diý. Dokumentleň bolsa. A özüň çozup, jenaýat edip, adamlary öldürip, gyryp ýöreňden soň, hawa olaňam günäsi bar. Bokuny iýer. Onýanak zat ýok. Wende eger Putin eden jenaýatyna jogap bersin, bar olar hem ediberin. Kim etme diýer. Men ştada Ame ähäneke şu gün Baýden, hola Baýden türmä basjak bolýan. Amerikan prezidenti. Sen günde eşidip otyň şony. Näme üçin? Sebäbi näçe sany dokumendi indi bilendir, bilmedikdir tapawudy ýok. Garažynda saklapdyr. Pul ogurladygy däl. Garaž indi türmä basjak bolýar. Düýn Sarkazy, Sarkazy, 300 müň dollar Putin bir kompaniýanyň üsti bilen pul geçirýär. Putiniň ýanyna baranda şony öw diýip, bir bir söz aýtmaly. Şol üçin. Gördü? Bir söz aýtdyr. Putin dünýäde iň güýçli Orsýet, hawa güýçli döwlet. Orsýet bilen biz işleşmäge taýyn diýdirmek üçin 300 müň dollar Sarkazy pul alypdyr. Sarkazyny 2 ýyl türmä basdylar. Bir ýyla oturmaly etdiler, içki ýylam neme gezmelimi? Hola bar, hemme dokumentler. Men aýtjak bolýanym näme? Gözde bu ýurtlarda kanun ýoly bilen adalatly sudlar bar, nezawismiý sudlar bar, dünýä mehanizmi bar. Eger seň gürrüň bolsa, gidip bir halky betbagt etmede, barda suda ber. Bir ýerde şu zatlary aýdypdyrmy Orsýet? Eger Orsýetiň aýtýan sözlerinde şunýanjak dogry zat bolsa, dünýäň ýüzündäki näçe diktator döwletler, hemmesi diňe Efiopiý, Siriýa, Belarussiýa, Sewernyý Koreýa goldady. Galany hemmesi şuň garşyna ses berdiler. Näme? Diktator döwletler gorady ony. Hawa, hat dik ýok, gollan ýok. Ola-da sesini çykarmadylar. Men gürrüň şonda, gezek 142 döwlet dünýäň ýüzünde, içinde diktatoram bar, hemmesem bar. Şulaň hemmesi Orsýetiň garşyna edeni nädogry diýip ses berdiler. Onsoň gelip, Orsýete hawa, ola-da öjeşdirdi. Bokuny iýä öjeşdirdi. NATO-nyň içinde Orsýet, NATO-nyň içindedi. Orsýetiň şu günki gün ösen derejesem Ýewropa ýakynlaşany üçin indi hemme kompaniýalar ýatdy. Bar göreýli hany Orsýet nähili ösýänini. Hany indi neftini Türkmenistana gazyny satmak bolanak. Neme Özbekistana berdirenak näme üçin? Menden aldy. Hytaýa satdyranak menden aldy. Indi o döwletler gyssaýa gazyny siz satmaň menden alsynlar goýun. Muhammet aga indi serediň özara toparlar ondan şahsyýetler bar. Öz bir-birimizi tankytlamaly. Şo gezegi nähili geçirmeli? Gözde tankyt gözde tankyt diýen zat bara ýaman obmançiwy zatda. Gürrüň biz hemme zady öz interesimizden gelip çykýar. Gözle, eger bir adamyň aladasy şu günki gün şu haramzadaň eden jenaýatlaryny birazajyk oturyp özi şol jebir çekýän adamlaň ýerinde goýsa, ozaň tankyt diýen gürrüň bimana bolýar. Bize gerek zat şu gün, halky aýaga galdyrmak. Hemme tankydam şoňa naprawlenne bolmaly. Halk sesini çykaryp başlasa, onsoň biz Ony sazlaşdyryp bilýär. Biziň belamyz halkyň sesini çykarmaýany. Sesini çykarmaýany näme? Diktatorlaryň gorkuzyp saklamagynda halkyny. Şol üçin ony öldürýär. Şol üçin ola polisiýa hemme polnomoçiýa berýär. Şonda büdü hemme pulundan, hemme zadyndan aýrylanýarlar, halky gorkuzyp saklatmak üçin. Biz şo gorkyny döwmek üçin hemme zat etdik. Biziň hemmämiziň arzuwymyz şudy, Ähä Nury ýanak, ähä Esko ýanak, ähä Alişir ýanak, ähä Mugallym ýanak, ähä Dursoltan ýanak, ähä neke falan ýanak, şu adamlar öňe çyksyn. Biz arzuw edip gezdik şony. Biziň hemme gije-gündiz çykyş edenlerimiz şudy, şu ýaş oglanlar çyksyn diýip. Indi gelip, şulara hawa tankyt etýäk, sen gelseň beýle bolarsyň diýip. Häzir ho öňümizde köp zat bar. Şu halk aýaga galandan soň, onsoň dürli toparlar döräp başlar, dürli toparlar başlasa demokratiýa diýen zat mana tapýar. Eger ýurduň içinde dürli toparlar bolmasa, demokratiýa diýen zadyň manasy ýok. Onsoň hiç kim biri-biriniň garşysyna gitmeýär. Hökümeti absolýutny bir toparyň elinde. Bir adam bolmasa bir partiýaň eline düşýär. O Saddam Huseýn ýanak bolýar, Eýran ýanak bolýar, Koreýa ýanak bolýar, şon ýanak. Şol üçin şu toparlary döredeýliň biz. Goý biri-biriniň garşysyna-da gepleşsinler. Ýöne şular bolsa, onsoň halk soňky sözüni aýtmaly bolýar. Halkda-da gorky bolmasa, onsoň halk saýlabilýär. Tüweleme bizde toparlar hem kän Muhammet aga, köp dürli. Goý bolsun, goý bolsun. Güýçlensin şolar, güýçlensin şolar. Biziň hemme naprawleniýamyz şo, güýçlensin şolar. Biz şu günki gün olaň kellesine urjak bolmaly-dä. Beýtseň, şu günki gün şu kritika bilen çykan adamy, aý, oturaý sen akmak, sen gözüň gyşyk, sen palanyň gyşyk diýip, her gaýsy atyp otursak, ýagny şu diktatoryň etýän zady şol. Diktatora gerek zat şol. Şony akylsyz düşünmeýän bolsa özünden görsün. Ol demokratiýa däl. Demokratiýa şu çykan adamlar çyksyn, güýjem alsyn. Güýjem alsyn. Onsoň şular ýurt dolandyrjak bolsa biri-biri bilen onsoň mylakatly bolmaly bolarlar. Biri-biri bilen gepleşmeli bolarlar. Onsoň halka her kim öz nemelerini berer, planlaryny bererler, programmalaryny bererler. Gorky ýüreginde döwlen halk onsoň azat saýlap biler. Kimiň programmasy haçan, haýsy wagt gerek. Gerekkä wagtam aýyrarlar. Aha Amerikada hemme ösen döwletlerde bolup duran zat. Muhammet aga indi toparlar bar, garaýyşlaram biraz ütge näme üýtgeşikräk, deň gelmeýän ýerleri bar. Şulary nähili özara birleşdirmeli, aragatnaşyk saklamaly, nädip etmeli şolary bir ýere getirmek üçin? Näme etmeli? Wende şu wagt ýetenok, kemçilik bar-da bizde häzir. Wende kemçilik näme? Birinjiden-ä sögüp gepleşmäni biz aýyrmaly aramyzda. Ol hiç wagt çözgüde getirenok. Wende biz häzir öz şu zady göz öňüne tutuň-da, biziň bir duşmanymyz bar, biziň hemmämiziň ganymyza teşne. Ol bir Röwşen sen, bir Myrat sen, bir Muhammet sen diýme. Aýyr bilenini aýyrýar şu. Sebäbi ol güýjüni saklap bilýär. Ol ýurdy talap bilýär. Şol üçin kim aýyra bilse aýyrjak. Şoňa gowy düşüneýliň. Berdimuhamede tapawut ýok. Şu günki gün Myrady aradan aýyrsa gowumy ýa Röwşeni ýa Muhammedi ýa falany. Şu birini aýyra bilse şoňa gowy. Şol üçin biz biri-birimizi hemişe gollaýlyň. Birinjiden şu. Ikinjiden, dürli pikirlilere hormat goýaýlyň. Dürli pikirli hökmän bolmaly. Indi bir Russiýanyň propagandasyna hormat goýmalymy? Ä, we-de Russiýaňky biziň nemämize göp gany garşy gelýän zat. Biziň umumy bähbidimize. Umumy bähbidimize. Şol üçin men aýtýan gözde Orsýetiň ýöne ors diýenimiz beý diýmäli Putiniňki diýeýinle. Ola Putin. Kremliň. Putin. Putiniň o biziň duşmanymyz. O Berdimuhamet bilen bir hatarda. O ne tolko türkmenler, o bütün dünýä jemgyýetiniň duşmany. Şo sanda ors halkynyň hem duşmany. Şol üçin biz oňa rugsat bereýli diýemzok. Indi oň şol üçin hem eger biri azat žurnalist bolsa, azat adam bolsa, Orsýetiň propagandasyny edip, ýa ogullyň arasynda şon ýanak. tanalýan adam onsoň maňa şeýle jogap berdile diýip ol ökünip oturmasyn. Ondan žurnalist bolmaýar-da. Ýok, žurnalist bolubiler. O Putiniň žurnalistleri bar, günde bütin halky öldürmeli, Fransiýany bombit etmeli diýip oturanlar. Ýok, olar indi žurnalist. Orslardan başga halk ýok diýip oturan propagandistler bar. Biz o bilen işimiz ýok. Ola bize geregem ýok. Ola biz bilen duşman hatarda. Ýöne, ýöne dünýäň ýüzünde dürli pikirli adamlar bar. Amerikan öz duşmany bilýär. Pažalsta, balanyny balan edeýin Baýdeniň, näme bolsa şo bolsun. Men näme işim, diýiber. Biz, biz bulaň, bulaň aşygy däl. Biz şulardan öwrenýän zadymyz köp. Şular şu günki gün bir derejä ýetipdir, dünýäde iň gowy ýaşaýan döwletler şolar. Adalatam belli bir derejede bar, metbugat azatlygam bar, sudla neme nezawisimi, halkam gowy ýaşaýar. Hiç bir amerikansy görmersiň başga ýurda immigrasiýa gitsin. Onda bir almaly zatlarymyz bar. Nähili şular şu döwleti gurupdyr. Kanada nähili şu, şu derejä ýetipdir. Bütin dünýäden hemme kişi Kanada geljek bolýar. Öwrenmeli zadymyz köp. Ýöne ýalňyşy bolsam, ertir çykaýyn, aýtsyn maňa, ertir ştada bir žurnalist türmä basypdyr diýse, ertir gün köçä çykmasam tüf ýüzüme diýer. Bi, ba, edeýli. Muň üstünde hiç gürrüňimiz ýok. Men şol üçin Amerikada Nýu-Ýorka baryp birinji baramda gygyryp sögýänim şo, Ä şuň içinde kimler otyr? Ä şuny ýanak adamlar, siziň kanunçylygyňyz häzirki dünýäň parahatçylygyny üpjün edip bilenok. Hawa aýtmaly. Aýtýanam, şol üçin bizi hiç kim türmä-de basanok. Ýöne Orsýetiň içinde bolan Nawalnyý. Nawalnyý terroristmi? Nawalnyý eline ýarag aldymy? Nawalnyý bir jenaýat etdimi? O türmede ýaty. Azat žurnalist bolsa aýtsyn-da şony. Hiý, eşitdiňizmi? Şu hakynda türkmen nemelerine bir peredaça goýsun. Ýa ola Ýaşin. Ýaşin, gözde Ýaşin Orsýetde. Men diýdi Orsýetden gitjekkä diýdi. Men bilýän tutuljagymy diýdi. Günämem ýok, bilýän tutuljagymy. Sebäbi Orsýet bikanun Ukrainaň üstüne çozup otyr diýdi. Men tutýarlar gitjek. Ola türmede. Şu hakynda hiý ýazdymy? Gözle, 500 müň sany Orsýetiň içinden žurnalist, intelligent adamlar çykdy. Orsýetiň parlamenti şolaryň hemmesini halk duşmany, şolaryň mallaryny, mülklerini elinden almaly diýip kanun çykaryp otyr. Şu hakynda peredaça goýdumy? Ýok, ony Ýa-da meselem, ýa-da oňa wažny Fransiýada bir sany aýaly biri urupdyr, häli bellem däl nähilidigi tapa, men garşy, ol hiç. Ýöne Fransiýanyň içinde suda baryp çözübilýärler. Bir polisiýa öz eden etdiligine özi kanunyň öňünde jogap berýär. Sen bar, ar, eger şo ýok diýse, ors, meselem Fransiýada adalatly sud ýok diýse, gel men diskussiýa edeýin. Ýöne Orsýetiň içinde, Orsýetiň içinde hemme zatlar bozulyp otyka, olaň hakynda geplemäni we şu Orsýetiň syýasy ýagdaýam göni biziň halkymyzyň ykbalyna göni täsir edip otyka, onsoň bulary neme edipde, Ýene internet peselde men Muhammet agaň aýdanyndan razylaşýan. Üns sowjak bolýarlar. Kiçijik problemany görkezip, esasy problemadan üns sowjak bolýarlar. Watandaşlar iki sany şu ýerde zat berildi. Tub Ilýas etinden geçip süňkünden geçdi. Zordan nefes alýan jany galdy jok Çokdan aýaklanmalydyr halkymyz. Onsoň gelip biziň öz watandaşlarymyz, biziň ýakyn garyndaşlarymyz Türkiýede gul bolup otyrka, şulaň hakynda gürrüň etmäni, gelip onsoň o Putiniň o nemesini, ony goldajak bolup oturmagy nämä gerek? Şol üçin hem biziň aktiwistlerimiz ozan halanak. Şol üçin hem ignor etýärler, sen geregiň ýok, Orsýet. Oňa gy ol neme žurnalistikaň öňüne geçmeklik, azat nemäň öňüne geçmeklik däl. Ol halana, se o biziň esasy betbagtçylygymyz bar. Şu gün hem biz şondan azat bolmaga uly mümkinçilik bar. Şu gün eger Ukraina Putini ýeňse, Biziň biziň hem ýeňdigimiz paçti. Biz ondan Ukraina almak ýeňil. Şunýanak ýagdaýda gelip Putiniň pozisiýasyny güýçlendirjek bolup gije-gündiz hereket edip ýören adam biziň halkymyz halana. Ozaň o halamasa, ýagny biziň aktiwistimiz saňa hormat goýmaýan dä. Azat žurnaliste hormat goýmaýsyzlygy dä. O dä, o nädak diýip düşünmeli. Onsoňam gelip bir ýapyk çatdaky gürrüňleri daşaryk ýaýratmaklyk ol hiç bir ne žurnalistika gabat gelýär, ne bir moral tarapa gabat gelýär. O öz araňyzdaky gürrüň şu taýda çözülişmeli. Şoň türkmen halka bähbidem ýok. Ony gelip ulaldyp, ä şula gelse özleri diktator boljak bolýar ýurtda diýip atyp neme edip oturmaklyk biziň halkymyzyň bähbidinden ugur alanak. Näme sebäpden edilýär şoň ýaly Muhammet aga? Ä Muhammet aga ýene internet kesildi. Oňa çenli men bir soragyňyza jogap bereýin. Näme üçin Amerika Ýewropanyň ýurt ýurtlary diplomatik esasynda uruşy duruzmak islemeýän islemeýärde ýarag bilen üpjün edip Ukrainany tozdurmagyny dowam etdirýärler? Bu ýalan bu maglumat sebäbi Owganda 11 gezek uruş başlamanka 11 gezek şol Nähi onuň özüniň goşuny barda, şony girizmeli diýip diplomatik tarapdan karar geçirildi, emma Sowbeziň 5 sany agzasy bar, şolaryň biri Russiýa, şony weto hökmünde garşy çykyp, şoňa näme geçirilmegine garşy çykdy. Ondan bärde ýene ýarag bilen üpjün etmek, üpjün edýär diýmek, Ukrainanyň halky öz özbaşdak ýurt. Eger-de olara ýarag gerek bolsa, olar ýaragy soraýarlar. Eger başga zat gerek bolsa, ol Ukraina bilen daş näme Ýewropa, Amerikanyň arasyndaky aragatnaşyk, o Russiýanyň arasynda onuň goşulmagy haky ýokdur. Muhammet aga dowam ediberiň. Ha. Men aýtjak bolýan şol üçin biz biziň hemme aladamyz nämeden ugur almaly? Biziň öz halkymyzyň şu günki ýagdaýyndan. Eger şu günki ýagdaýa sen bitapawut boljak bolsaň, ýaňky ýanak gürrüň bolýar. Hawa, aý arkaýyn geziberiň, o diktator o dünýäň hemme ýerinde-de bar şon ýanak, Amerikada şon ýanaklaý, sen boýun boluber ta hemmämiz domukrat bolýança, hemmämiz adalatly bolýança. On ýanak hemme kişi adalat bolup adalat getiren döwletem ýok, dünýä taryhda ýok. Şonuň üçin bärde siz göreşmäň diýýärler. On ýanak zat ýok. Her bir zady adam durmuş tejribesinde öwrenýär. Perişde derejesine ýetdiň, ondan soň ýurt gurarys diýip aýdýarlar. Şeýle dälmi, Muhammet aga? Ba, ýene internet kesildi. Häzir ýene goşular. Serediň, ýene bir sany sorag berildi. Şol Ýakow tarapyndan. Şol ýarag meselesi boýunça aýdyldy. Ukrainanyň halky, Ukrainanyň tarap halkynyň tarapyndan saýlanan prezidenti Zelenskiý we hökümeti bar. O şolar çözýär. Başga Ukraina ýarag gerekmi ýa başga zat gerekmi? Eger-de biri üstüňe duşman hökmünde çozsa, Ondan hökman suratda özüňi goramak üçin ýarag gerek bolýar. Kömek soraýaň başgalardan. Ýene-de Ýakowdan sorag geldi. Men Putin goldamaýan, ýöne diňe Putin jenaýatçy diýip durmaly däl-de, Amerika, Ýewropanyň dünýäde eden jenaýatlary barada hem aýdyp geçmeli. Ýakow, eger diňleýän bolsaňyz, nähili jenaýat eden bolsaňyz, ýazyň, emma häzirki günde Biziň ýurdumyzy düzetmek üçin biz Ukrainanyň tarapdary bolmaly, demokratik ýurt gurjak bolsaň. Ýok, eger-de Russiýanyň mysalynda bir diktatura dowam etdirjek bolsaňyz, onda baş üstüne dowam ediberiň. Hemme ýurtlarda dwaýnoý standart ulanýarlar, hemme ýurtlarda, esasan hem uly ýurtlar. Şonuň üçin geň galmak gerek däl. Absolýutizm hem absolýut hökmünde hem getirmek gerek däl, Ýewropa, Amerika döwletlerini we ideallaşdyrmak gerek däl. Muhammet aga, näme üçin şon ýaly eşidilýärmi Muhammet aga? Hawa, eşidilýär, eşidilýär. Näme üçin şon ýaly alyp barýar? Göräýmäge bir zehinli, akylly adamlar şon ýaly zat alyp barýarlar, propaganda alyp barýarlar. Bir pul interesmi ýa-da ideologiki ýa-da aňrybaşy şol Sowet Soýuzyndan galan o. Orsýede söýgümi nämeden ybarat bolýar şon ýaly zatlar? Muhammet aga eşidilýärmi? Ýene bagyşlaň. Amerika meselesi boýunça eger-de 30 ýylyň içinde jenaýat hasaplaýan bolsaňyz-da, faktlar almaly-da, haýsy jenaýat etdi. Meniň näme garaýşyma görä, Afganistana çozany uly ýalňyşlyk we esassyzdyr. Galan konfliktlerde Amerika şol urşuň näme çözgüdi hökmünde goşuldy şol konfliktlere. Al Ýugoslawiýa bolsun, eger-de Siriýa, Siriýa, Yrak, ondan başga ýere näme konfliktler getirip bilseňiz aýdyň watandaşlar. Ýewropanyň nähili jenaýat etdi? Ýewropa haýsy jenaýat etdi? Şony aýdyp geçiň watandaşlar. Muhammet aga gelenok. Muhammet aga soragyňyz bar bolsa ýazyň watandaşlar, ondan Muhammet aga gelende häzir sorag bereris. Efirimiziň wagty gutaryp barýar. Ne ýurtlary, näme üçin Amerika Ýewropa ýurtlary diplomatik esasynda urşy duruzmak islemeýär? Üns beren bolsaňyz, Amerika näme Gosdepartamentiň Gosdepi, ondan Fransiýada, Angliýanyň, ondan Germaniýanyň wekilleri uruş başlamanka hemmesi bilýärdi, ana Russiýa 250 müň goşunyny Ukrainanyň serhediniň ýakasynda saklaýar diýip, hemmesi bilýärdi. Saklamak üçin urşy başlama diýip, näçe gezek gelip Moskwa bilen gürrüňdeşlik geçip geçdiler. Hatda Zelenskiý näçe gezek jaň etdi, onam inkär etdi Putin. Putiniň ýeke özi däl, şol Kremldäki oturan adamlar hemmesi inkär edip, şol urşa başlamana ýol berdiler. Bu ýerde Amerikanyň, Günbataryň hiç hili zady ýok, günäsi ýok. Ondan kim uruş başlan bolsa, kim birinji gan döken bolsa şondan görmeli. Ol pida ejir çekenden günä gözlemek gerek däl. Yrakda bakterik ýarag bar diýip soňra tapmadyk diýdiler. Serediň Yrakdaky mesele boýunça Ýakow Saddam Huseýn ilkä şiileri gyrdylar millionlarça ondan kürtleri gyrdylar. Ondan Amerikanyň soýuzdaşlary bardy Kuweýt bar ondan Saud Arabystan bar Izraýyl bar. Şolary bombaladylar. Dünýäde syýasatda bir zat ýok. Bir nähili diýseň, hemmesi ýyrtyjy hökmünde alyp barýarlar. Eger-de sen baý bolsaň, özüňem öjükýän bolsaň, näme onda haýbat atýan bolsaň güýçli näme döwletlere hökmany suratda seň üstüňe çozarlar. Sen gaýtam dostlaşmaly, soýuzdaş bolmaly şonuň ýaly adamlar. Ine Saud Arabystanam ideologik tarapdan hiç wagt Amerika bilen gabat gelmeýär. Ýöne Arabystanyň hem akly ýetýär, uruş etmeli däldigini güýçli adam bilen, güýçli ýurtlar bilen hem. Amerikada öz näme bähbidini bilip özara soýuzdaş aragatnaşyk saklaýarlar. Muhammet aga, indi İran meselesine geçeli-de. İranda birnäçe wagtlap zat boldy, gozgalaň boldy. İrandaky mesele nähili çözüldi? Esasan bizi türkmenler gyzyklandyrýar-da. We Türkmenistanda nähili Bir zat aýdaýyn geldi. Amerika, Angliýa. Bütün taryh boýunça jenaýat edip gelenler şolar. Hiç gürrüň ýok, şol özleri bar kitaplaryny oka, bizden gowy özleri kitaplarynda ýazan, bar görübermeli. Gulçulyk diý, aýallara, garalara etmedik jenaýatlary ýok. Başga döwletleň baryp gyzyllaryny ogurladylar, gurdular, ýençdiler, hemmesi dogry, hiç gürrüň ýok şoň üstünde. Şu günki gün biziň halkymyzyň bähbidi näme? Biz hemme zady şondan ugur almaly. Şu günki gün Amerika nähili? Konkretny mesele boýunça amerikaly, ýewropaly nähili syýasat alyp barýar? Biz şu tada öz ykbalymyzy belli etýär. Eger şoňa düşünmesek, onsoň biz duzaga düşýäk, Putin ýaly jenaýatkarlaň, bütin dünýä howp salýanlaň. Şonda ara tapawutymyzy belli etýär. Halkyň bähbidine hereket etýäkmi, öz halkymyzyň, ýa tersine hereket etýäkmi? Ýa-da halky güýmeýäkmi, özümiz rewolýusioner diýip, biz sizi gowy görýäk diýip, bir topar žurnalist ýanak duşmana hyzmat etýärler. Şonda biz öz arassalygymyzy görkezip bilýäris. Şu günki gün biz Putiniň garşysyna gije-gündiz hereket etmeli. Sebäbi biziň halkymyzyň şu günki gün ykbaly göni şoňa bagly. Bütin dünýä jemgyýetçiliginiň ykbaly şoňa bagly. Sebäbi Putiniň elinde ýadrny ýarag bar. Şo sebäpden şu günki gün şuňa düşünmeýän adam syýasatçy indi adam däl. Ola örän erbet hereket edip duşman öz halkynyň garşysyna jenaýat etmegine elter. Biziň ýurdumyzyň içinde şony ýanakla boldy. Şo Nyýazow neme edenden soň bir topar ynanyp ýurda bardylar. Aý şuň içinden şuny düzeldip bileris diýip. Iň soňunda özleri jenaýatkarçy boldy, özleri ýurda bulaşdyryp, özleri türmä düşmeli boldular. Ýa Iranyň içinde ýaňy ýakyn biri Angliýanyň graždany, olary Iranyň hökümeti özi asdy. Şol üçin bara özüňi aldamak gerekge. Iran meselesi boýunça ýaňky Yrakdaky ýadro ýaragy bar, bakteriýa ýaragy bar diýip serediň. Russiýada haýbat atýardy, ana mende beýle planym ýaragym bar, üýtgeşik ýaragym bar diýip. Olar näme üçin ony ýaly edýärler? Bir özüne goranmak üçin bir näme zat edýärler. Goranmak üçin nähili haýbat atýarlar. Onam baý bolsaň, onam ulanyp saňa garşy çozarlar. Şonuň üçin Ýakow bu meselede men sizi goldamok. Ondan Bosniýa meselesi boýunça, Bosniýany bigünä bombaladylar şeýle esaslar köp. Bosniýany üns beren bolsaňyz, ol ýerde Amerika gelmänkä üç-dört ýyllap konflikt dowam edýärdi. Amerika girenden soň üç aýyň dowamynda şol konflikt çözüldi. Bombalanda-da näme harby nokatlar, harby tarapdan gymmat nokatlar, ýagny radarlar, harby çastlary bombaladylar. Ol jaýlar däl, graždan infrastrukturalary däl. Şeýdip käwagty konfliktleri üstüne çozup näme girip konflikt çözüp näme çözüp bolýar. Sag boluň watandaşlar bu ýerde sorag ýok başga indiki gezek duşýança köp köp sag boluň. Efirler näme soragyňyz bar bolsa indiki efirler üçin ýazyp bilersiňiz men hökman suratda Muhammet agadan soraryn. Köp köp sag boluň.